Hemmäňize salam. Bu günki tema Starbucks hakda. Ýani hemmämizem bilýäs. Molodež, ýaşlar, ýaşlaryň arasynda Starbucksdan kofe alyp içmek modno, ýani dünýäniň o tarapynda. Ýani bärde Starbucks nähili düşünje? Starbucks uly bir set boldugy üçin, ýani hakyky amerikanlar, ýani kofeden düşünýän amerikanlar, olar Starbucksdan baryp içmez. Sebäbi edil McDonald'sdan baryp nahar iýmezler. Starbucksam edil şon ýaly, ýani hakyky kofeden düşünen adamlar oňa baryp içmezler. Sebäbi kiçiräk, ýani bärde gaty kän coffee shop bar. O kiçi coffee shoplarda içjek kofesiniň hili, ýani hili ýokary bolýar.